görüljüğümün telefonu yokken yerine düşenler bir ol emişek ya aljarayan o. Ay selamun aleyküm. Öwün kliwe düşdüm. Hawaşan bir görüp beraň. Nohurda düşdük. Han görüň näme kelek bolupdy? Aserden. Aydım durma. Hawa. Aydım sen. Aydan mı ýaşaýan? Aydım bu yaşayma aydım sen. Hawa. Yaman olmuş sıkıntı. O karın okurdu, o da yerde. Hawa. Aslında var, karın okurdu, yerine gidersen var. Şu tayda düşüp sıkıntı. Hawa. Men dostum bilmeli bolun. Telefon pulga tordy siz jaňatyp bolýam size. Telefonuňyz barmy? Yok, ulanam mı var? İzledi o, telefon ulanam mı? Telefon ulanyň dokmy? Yok, Ay şu iň ogsa şu telefon ulanmaýany. Şu telefon ulanmaýany. Udayba. Ulanar ýaly barın. Telefon mejek. Hemşin. Ulanmagy tä telefon alyň. Şunu verecek mi? Hawa size. İ bilen gül. Bana malyň. Olam size. Gowjaňlar getirsin. Hawa. Ene bärde daýda seret tomaşaçylarymyz bar bilen. Şolara salam aýtsaňyz bolly. Sağ olun. Gow habarlar getirsin. Allah'tan bu. Sağ olun. Aslında biz Marı vilayetine toya geldik. İslam bilen. Ýöne pursatdan peýdalanyp her aýda bir telefon berýär bilýäňiz-de. Şol bu gezek Marı vilayetine daýdajanyň nesibetinden çykdy. Astanovkada oturan eken şuňa bereli şul eýetler diýdik. Diýişim berýärli. Görüljüğümün telefonu ýokken yerine düşenler bir ol emişek ya aljarayan o. Siz kamera arkasynda siz maňa derek bärde gonan bolsadyňyz erkek bolsaňam gözüňe ýaşaýlardyň. Rubrika sebäpsiz ýylgyşly dowam edýär. Ama Koyun baş gelip dur. Bak balak gel. Ne böyle ettiği dur ne ya? Hoşuna bak. Bol ya. Selamun aleyküm em kızım aslan. Bağımızı ne iş yapıyorsunuz? Ay yoş oğlu. Hay. Ha? Bu teyze gelene sen yarınca da bol bilmedi o. Kille giydi o bakadın o. Hey zat kalmadı o satara. Aman aydara. Sen bol bilecek yoktu lay. Ay yine men oğdur. Gidem o yal oldu anan ay. Ay bırak gel ya. Koyun baş. Bağımın. Oo sakal kovmay. Siz gittin var da kille giydi o. Nammal. Kaçıcı moda bulu önüde 5 mat dama ya dolun. O doyo maşinman sattırdı. Maşinçiňam sataýdyň. Ay bolmandyr. Gaýrat ediň de näme deýin? Işläber. Ekonomisi var. Salam Aleyküm selam. Mazan kovmy? Sen gatgo, sen gittin bara pon iş gaýtdy işiňle. Sen zakat geçkiden rahatlan da şu. Hiç gel rahat gelen o Wi-Fi'm tölen sen giden de söleýüşde şolla. Bolýar. Bolanda sağ bolun. Yörecek maymas. Ay ýöre inne. Ay sen adırın indirildir yara. Giden o yanım olupdu. Vah adırın vah kan bilmeyenler. Sağ ol ýöre inme. Salamanlar. Vah kan bilmeyenlerse. Ay senim haramda adadın lan. Yüzümüz ölmedi lan senin. Köpçülük dostur gördün mü? Köpçülükde şundan sonra verilem. Her zadın öz medeniyeti var. Yani istesiniz adı ol. Yestes, zattır yani köpçülükte bermeli sonra var, bermeliler sonra var. Köpçülük koru otira. Meni hormatlamasana, buları hormatlamalı. Seyrederler. Tak v itoge Şemal Goyver'i gördün mü? Koyuyor korumu. Oğlanlar, täze maşina alma. Da bilersiňiz. Bu näme brat? Maşyny bemalanym şumay. Ay dost, sen bolýala yo. Adamlar ýagdaýynyň ýetenjesini alar daro. Yaman erwet diýdiňiz la. Uçanman ne? Şu maşinle gelecek ay bizden yanımda. Aydınlardan koşulacak bir normal adak vererdik daro Muhammed. Tonor ýarda ýok şuňlay. Her kime ýagdaýynyň ýetenini alýar. Maňa pakalykça bolýar şol oglanlar. Soň birazçyk jemlenşip gowsuna malaryna.
maşinip gelip bizi begendirecek bolýan zadyňam şu boldy. Ya gynanlyk, näet biziň ýanymyza geljek o maşin. Ya nämesi var? Güllýal maşin ekonomi üçinji şäheriň içinde bolýar da. Näde aýdyňyzda oglanlar mena ýürüýte begenjin paýlaşaýyn diýip ilk siziň ýanyňyza geldim o. Sizden beýdiýäňizler. Oglanlar, täze maşinçiga medinenler. Tuweleme, netiwetsin Muhammedcan, toýul maşin Bırak, bolsun. nesibetsin tölemin. Arasynca kenay. Bırak, gatygo maşin o. Meňe ilkinji maşinim Corolla bolupdy. Gatygo maşin şäherçi. O senem Karolla sürdün ha. Gow maşin bar, netiwetsin, toýul maşin bolsun. Muhammedcan tekerçikler petreken bar. Dörsün menden bak komplek. Sağ ol. Siz ýanyjyklaňa arasaja kenay da. Çuhol goýdurlar, çuholam menden no. Maşin täze däre gow, täze zatlar bilen sürsen aýda. Gel biraz tutadan emme da saldı ya. Baxa tamamat loşulam. Gowja teker alayla olanlar. Şota çuholam mamaýda. Şuna da Muhammedcan. Yumşak şularla menkide de şundan no. Benim ne anlarım ma brat. Görüyorsun tapağı yoktur o. Yani en yumşak gowşular. O. Enem Muhammedcan da saylaşdyr. Haýsyny gowursaň dakdyraly. Tapağı yok da sen bana özüň näme sazlap bersen, gölüňden çykarany ber. Şeýleme, ene şulam menkide dur. Edil şular ýaly gowy. Tawa şundan dakdyraly bolmasa. Gatgo bulaw. Bolle şey dälen. Tawa şey. Maşina taýyn. Nesibet. Sağ ol, daş ettin. Harpana belent bolsun. Sağ ol. Taňry ýapsyn. Men Türkiýe ýöredim lan. Başlyk oglun Türkiýe uradanyna. Salam baş gerek zadınız lan. Anşugur menen palaw ýyjek. Maňa palaw bilen bir kibilemen adam. Alo. Ulaly olmadyk. Kepçilen düşürüp boldyňmy? Düşürüp bolandan disneýdäki 10 mega geldir. Çalt bol. Ne başlyk toy palawmy? Aha. O babacığım kirpişler çok güzel ördüm ki komşular aşık oldu ki ya. Kanka. Ben kanka öyle koca göre diye palo olacak. Kibli bana açık ha. Karranın boynu alan o. Ne sen çağırdın? Ben dinle. Batık dolanyň ýygnaýan. Agsam pres bilen türkçäň. Biledin alykly. Aňar ýegen bäri ýegem. Barýan şu taýda dus bala adamlar bar. Şola bilen duşşarsyň. Duşşaň şertnama gol çekýän. Göni bardyň, gönem gaýtdyň. Ýekece kemçilik bolaýsa, menden gowluga garaşmy. Düşündiňmi? Baba, onda kendine iyi bak lan. Ben Türkiye'ye öğredim lan. Düzelme daýşy. Mümkin mas. Aýdyber. Şuwas Türkdäkiler zaňa diýär. Ogluňyz dostsuga barmandy. Näme? Ogluňyz dostsuga barmandy. Hem bir eriň alaýar. Şuttur şuttur beni öp, şuttur şuttur beni ye. Onlar açık. Telefonum çaldı, arayan babamdır. Neredesin lan sen? Buradayım baba. Evin yok mu senin? Gelme bir daha. İşten de kolduk, iş yok, güç yok, para yok, ev yok. Sustuk, sustuk, kustuk, kustuk. Hilmi Garaşaw. Hilmi gelen tek.